89'un 10-njy klas okuwçylary, 99'un 10-njy klas okutaranyňyza 10 ýyllyk ýubileýiňiz bilen hemmäňize şahsan öz adymdan hemde mana şu diýar Tacikistan Respublikasynda, Türkmenistan Respublikasynda at kazanan diğer ansamblymyzyň adyndan tüsürekden gutlaýaryn. Gutlamak bilen sizlere uzak ömür, berip can saglyk, hemmäňiziň durmuşlaryňyzda baht, çağalaryňyzyň öz ýerini görüp, ýan ýoldaşyňyz bilen ömürlik bile yaşaşıp, yaxşı günde, bahtly günde yaşap görmeklerinizi arzu etýäryn. Ýene de her 10 ýyldan, eger ýagdaý bolsa her 5 ýyldan şunuň ýany ýubiley toýlaryny edip oturmaklaryňyzy hem arzu etýäryn. Hormatly ýubiley ýaşlar, sizlere başga näme edem diýin? Gelin hazır şu weçiriňizi açmak üçin gezegi toýlarymyzyň, weçirlerimiziň, öýlerimiziň bezegi bolan bagşlara berelin. Sizlerem söz söýjek sözleriňizi taýýarlyk görýänçäňiz, ilki bilen bagşlar diňläliň. Gezek bagşlardan. Hormatly mehmanlar hemde şu toyun seyahatkarları, men hem öz adımdan hem de şu ansamblda hizmet edýän ýigitlerin adından sizlerin hemmäňizi şuňky 10 ýyllyk ýubiley toýlaryňyz bilen tüsürekden gutlaýarym. Hem de şu özümiziň halk aýdymlarymyzy we ýadygärlik kaldyrýar. Karın işi karıdır dostlar, mün biditin atçı bulmalı. Karın işi karıdır dostlar, mün biditin atçı bulmalı. Bir tasleyi emel yetsey, bilin asıl vatçı bulmalı. Bir tasleyi emel yetsey, bilin asıl vatçı bulmalı. Başını yastığa yetenmey, sabır karar bolmaz yenmey.
başını yassıga yeteney sabır karar bolmaz seney güç kuvatın giden oğul gizem yat olmaz güç kuvatın giden oğul gizem yat olmaz altın kümşey kuvunma bana dünyaya inanma altın kümşey kuvunma giyevleri köngül verme bir dolun zürriyat şabolma giyevleri köngül verme bir doğun zürriyat şabolma Bağıtım guli acıp çağılır kimse gülür kimse ağlar Bağıtım guli acıp çağılır kimse gülür kimse ağlar dürlü meyvelerin bağlar soğulur cennetçi olmaz dürlü meyvelerin bağlar soğulur cennetçi olmaz Ateşi semindir aşkım sana Ateşi semindir aşkım sana Yanar men köyürme günlü akmenli Yarım akmenli Her bir sözüm vermem yüzümün de sana Her bir sözüm vermem yüzümün de sana Yanar men köyürme günlü akmenli Yarım akmenli Yanar men köyürme günlü akmenli Yarım akmenli
ak millisinden bu döwran öter, ak millisinden bu döwran öter. Suray girdininde taşların hatar, taşların hatar. Sıypalap koyversen sağrımdan öter, sıypalap koyversen sağrımdan öter. Dursun saçın yere yeter ak minli, yarım ak minli. Dursun saçın yere yeter ak minli, yarım ak minli. Kiminedir her hil renkli ösersen, kiminedir her hil renkli ösersen. Kemantı atarsen, tıyınsız kesersen, tıyınsız kesersen. Yalancı 5 günlür mesan basarsen, altın gün munda uyumak minli, yarım ak minli. Altın gün munda uyumak minli, yarım ak minli. Altın gün bolsa uyumak minli, yarım ak minli. Uyumak minli, yarım ak minli. Uyumak minli, yarım ak minli. Ey sultanım dinlesedim, ey sultanım dinlesedim. Gelenler geçti gitti, yurdu soran ol şalın, paşan ölü gitti. Yurdu soran ol şalın, paşan ölü gitti. Erilir bu bulur himam, ey erilir bu bulur himam. Yalancıdır köyüne çakan, cılımınla 100.000 kervan üstemdan ölü gitti. Cılımınla 100.000 kervan üstemdan ölü gitti.
nice koç yigitler nice koç yigitler argı kulan bedevatlar yürülmüşük teridatlar Gülpamın ölli gitti yürülmüşük teridatlar Gülpamın ölli gitti Neyledim Huda bu canı Ey neyledim bilimli alımlı Neyledim ol Eflatuni Neyledim Hedret Lukmani Tevitler ölli gitti Neyledim Hedret Lukmani Tevitler ölli gitti Mural fiday eyle canı Ey nuvay fiday eyle canı Nerede geçtin bu dünyanı Elin alırdım Gülpami Ferida dilli gitti Elin alırdım Gülpami Ferida dilli gitti Ey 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 Sağca bolun başlar. Hörmetli aziz mehmanlar, gelinginde şu 10 yıllık yubileyini tutup oturan hörmetli mehmanlarımız, yani %89 99-njy ýyl okuwçylarynyň adından gutlaw sözüni şuýamyzyň hormatly mehmany Küçüyev Hangelden işlenin. Küçüyev Hangelde. Owa klassdaşlarym, men tillerin şuňky 10 ýyllyk geçirilen gutlaýan, gutlamak bilen sizlere uzak ömür berçanharlyk arzu etýän. Hem de işlerinde uğur üstünün kalmanızı arzu edeceğim. Sağ olun. Sağca olun. Arzularınız hasıl olsun. Bu dünyanın gül görkünden doyma yok. Doyma yok pakize sava yerinden. Duyan günün bu dünyada barlığın yaxşılık et, iyilik etse elinden. Başarmacak işin başına varmam. Aram aram ölçap göröz çağını. Barın bilen bazar ile öýüňde hem yaşarma, dostlaryň bilen baryňy. Hormatly aziz mehmanlar, gelin ene gutlaw sözüni şu 10 ýyllyk ýubileyine bagşlap oturan, beçer toýuny bagşlap oturan hormatly mehmanlarymyzdan Annama we Maraldan gutlaw sözüni eşdeleň. Annama we Maral hem özüniň klassdaşlaryna isleg arzuwyn aýdyp geçdi. Hormatly klassdaşlarym, men hem sizleriň şuňky 10 ýyllyk ýubileýiňizde gazan otlaýar, hem de sizler